koy Veydadı Facan Kay Sisinde Piyen Can. Yaşasın Türkmen Kutay Bozkırı! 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 Sonra Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyň hemde Hytaý Halk Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň premieriniň birinji ornatary Din Süýesiýanyň gatnaşmagyna galkynç gaz känni özleşdirmegiň 4-nji tapgyrynyň düýbüniň tutulmagy nasip etdi, toý sadaka berildi. Munun özi zähmetsewer halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkidilmegine, ýurdumyzyň ykdysat taýdan kuwatlanmagyna gönükdirilen asylly işleriň hormatyna Türkmen halkynyň nuskuluk ýürelgelerine laýyk gelýän çäreleriň dawrlandyrylýanlygynyň aýdyň beýanly urildi. Toý sadakatyna okulan aýat töwerlerde Gahrman Arkadağymyň, Arkadagy Gahrman serdarymyň beýik tutumlarynyň arawaşyklygy besenmegi dile edildi. Sonra Hytaýyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň Siyasi Bürosynyň Hemişelik Komitetiniň agdasy, Hytaý Halk Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň premieriniň birinji ornatary Din Süýesýan Gahrman Arkadağymyň bilen mehirli hoşlaşyp, Mar şäheriniň halkara howa menziline geldi we birden ugrady. Sonra Gahrman Arkadağymyň dawara gatnaşyklaryň mehirli hoşlaşyp, birden Mar şäheriniň halkara howa menziline tarap ugrady. Gahrman Arkadağymyň Mar şäheriniň halkara howa menziline gelip, birden paýtagtymda ugrady. Biraz wagtdan Gahrman Arkadağymyň paýtagtymyň halkara howa menziline geldi.